soraýyn men şu ýeri Allahul Gurbanowy. Şu bagşylar barada düşünmeýän zatlam bar şony sorajak bolýamy? Allahul geldiňmi? Geldim. Gidemok agam. Indi men şundan bir zat soraýyn üns berip diňläň bolýamy? Şu bir bagşylary bir halamok Allahul men. Näme üçin? Näme üçin? Näme üçindigini aýdaýynmy? Elmydama jorapsyz köwüş geýýär olar. Indi hemmeler şuň ýaly bolaýsa jorap geýmeli, köwüş geýmeli, geýmeli zady geýmeli şeýlemi? Hany gawuran tapyp dagy? Hä, bulam jorapsyz eken-ä. Ýöne bu meň aýtýan zatlarym saňa degişli däl, beýleki bagşylara degişli. Sen gaty görme. Hemme sen adyňy üýtgedeň, o Allaguly, Mallaguly, Alýoş, Ýoş diýenoklar-a saňa. Ýeri bolýa-da men başga sorag bereýin-dä. Rep okaýarlar-a. Seýlem duran ýeriňde ýüzüňe seredip rep okaýaň şundan. Ine sen geçip barýaň men saňa aşyk boldum näçe manat, näçe köýnek, näçe öýme toý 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 toý. O näme aýdym ol? Ine men ertirden bäri çörek iýemok. Emirem bilýändir meň açlygymy. Men şu açlygymy suratlandyryp bir rep okap berseň maňa. Siz razy şoňa? Ol ine men açda. Rep üçin gowy çapak çapmalylar. Çapýan. Hop. Sene maş, mene maş, gitse sala dilini aç, sala diliniň içinde elinde taş, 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 anany bir işlersin aç, taş, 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 anany bir işlersin aç, aç. Ýe, ýok. Şeýlemi? Ýok, barmaň, ýalňyş aýtdym, bu däl. Ýok. Heý şundanam bir aýdym bormy Emir hä? Heý aýdymmy şu? Bolýanda ondanam geçýäs indi. Indi şu oturanlaryň arasynda häzir birini tuduryp adyny sorajak men. Şoň adyna görä sen aýdym düzseň, men saňa egilip salam berýän-de, ak pata berýän bagşy bolmak üçin. Sen razymy şoňa? Hany indi şu 54 sany bilet alanlar barmy Çogullydan gelenler? Hany biri tur ýerinden adyň näme? Adyň näme? Tur ýeriňden gök jempirli, gara jempirli. Saňa döneýin. Adyň näme? Goý Mahym! Ine, Mahymyň adyny bagly bir aýdym rep oka. Jan göwjam ýe, ýe, ýa. Hany oka-da. Okaýan Mahym seň üçin. El çarpýas. Aýdym aýt, dogan Mahym. Aýdaý, aýdaý. Ogryn bakyp garap dursaň gaşymda, Gara saçyň tolkun atar döşümde. Aýly gije seni gördüm düýşümde, Meň bagtym açylança gül mahym. Güler ýüzüňi gül mahym, Ýürek bagrym dil mahym. Gyzlardan saýlanyp, gel ýanyma gel mahym. Ine muny bolýa. Gowjan boldumy? Gaty gowy boldy. Indi meň özüm ýene bir sorag berýän şuňa Mahym. Kişmiş gül diýip sen aýdym aýdyp ber maňa. Şon ýaly adam ýok öýtýän-ä. Kişmiş gül, üzüm gül däl-de kişmiş gül, üzümiň guran görnüşi. Kişmiş gül. Içiňe düşdümi? Guran kişmişler barada aýtdy ýaňy. Hökman kişmiş gül bolmaly. Hökman kişmiş gül bolmaly. Kişmiş gül, kişmiş gül, sen yşka düşmüş gül. Goşup goýber. Bagda bişmiş gül, nädip ýere düşmüş gül, Seniň menä bir gyzy, onuň ady kişmiş gül. Waý kişmiş gül, kişmiş gül, waý kişmiş gül, kişmiş gül, Adyň gaty kyn eken, söýýän seni kişmiş gül. Haýran galaýmalygy, aýdym ogurlaňdyryň gödül beýdip gönümel ogurlaýmaly däl-ä. Ýakdy Süleýmany, ýakdy Süleýmany. Bäh, öz aýdym ýaýradym aýtdygy küşmüş gül diýme. Bolýa indi bir kyn at bereýin-de men saňa. Köpülenç näme etýärler? Bir ýerde minus alýarlaram üstüne birine goşgy düzýär öz aýdym diýip aýdyp ýörler adyny goýup. Indi şu gün sen ýakdy Süleýmany kişmiş gül diýip aýtdyň-da. Indi men kyn at bereýin-de şuňa. Hany bir kynrak at tapyň adamyň yzyň ady kynrak bolsun. Näme at bereli? Bilbil? Ýa Selbi näme Selbi aňsadam Selbi hakda aýdym kän. Aýdym kim? Waaa on ýaly at ýaman kynlyk ýylan. Näme näme diýdi? Gülsere bossan tylla täç. Üç adamyň ady üçünji adam ýaly bir bir adamyň adymy? Gülsere bossan tylla täç. Ýadyňyzda saklaň Gülsere tylla bossan täçmi? Gülsere bossan tylla täçmi ýa? Gülsere bossan tylla Gitdi. täç. Gülsere bossan. Soltan Tylla täç täze aýdym. Sözem özüňki, hemem hiç ýerden ogurlanmadyk özi aýtýar. Diňleýär seni çarpýar. Dost beýtmelilermi? Ejeň nireden gözläp, tapdy saňa beýle at.